Salam dostlar. Bugün Murat Molla ve Turan Oras ikisinin täze çıkaran aydınlarına reaksiya berýär. Han başladık mı onunla? Tak, ilki Turan Oras'ın çıkaran aydımını öýlenmen diýen aydymyna reaksiya berýär. Aha. Başlanış elbetde oldu. Köne döwri ýady salýar. Başlanışı elbetde. Gülgünü. Gel be. Ne diyara? Bana diyem. Sen ne masa Gülgünü var mı? Gel be. Köne döwri ýady. Ben de sözü kim alacak kolyam? Ova? Şuluğa olmu? Kayra kovadan. Eşine maydı. Musuna olacak en. İşleyen mi dost? Bir daha kovluk bulen kapaçmanı yıl o. Manglayından kapatacağına. Yok. Manglayından Bari işinle kapatacak. olsana. İşle. Manglayından kapatacak diýämi? Manglaydy niýet kapatylýar. Interesno. Selam Ali. Alik salam. Geliyorum, geçiyorum. Siz de bir gül vadi beştik. Biz de bilbil. Yetimidi gözläp geldik. Belirli yanım şol kargada. Ha? Şırın çaldıydı. Karaga dämi diýär awa? Mihman geldi. Kan bir çayı getir. Yani klip köne döwrüň gudaçylygy bar ya, sawçylyk yani gudaçylyk, sawçylyk. Şo döwri köne döwri ýatlaýar klipde esasy maksat şol esasy maksat klipde köne döwri ýatlap geçýär. Geldi. Kan bir çayı getir. Getir ya çay su. Tüveleme. Altın atır günne gorbalarından şirin canla yüpe göýmeleri getirdim. Alvalam netip ettim. Öňkü döwürde de ýüpe önümler bar eken. Häzir gülüpök eýle beýle diýilýär. Şo döwürde de ýüpek bar eken. Diýmek oňşaýaly. Tüveleme. Soğuğatımıza sağ olun. Sizden bir hayıştım var mümkün olsa. Aydı ver. Oğlumu da gelir sigara. Hova. Ankamega kıydım. Yani. Dağı näme ogly bilen gelmän, başga biri bilen geljekmi? Gördünüz. Evnem gürleşim çaydı için. Benim bir oğlumu da göreyim, gürleşeyim. Bir revş gelir. 10 yıl çatılem çaydı için. Kıydım bilen oturum gürleşim. Tüveleme şirin can. Ýalygy da kenim. Edil oğlumun aýdyşy ýaly. İçim bilen düşünüşmek kıyın verin. Oğlu bilen hem düşünüşmek kıyın kenarım. Ana gaýny söýler. Evet. Ece söyleyen. Beýziň eje söýler. Eşige seredaten eşige prosto tak çözýär. Birinci sportak eşikler o seredin o prosto tak klipde eşikler çözýär, renk çözýär prosto tak. Sen şan. Ova men. Anne Ecem yerde. Ece. Ola ne kıydım sen ya. Benim de oğlumu sen ayırıp çıktım. Men sana bardak daydım. Eğer kıydım seni sevmedik olsa, sen yalan reklamını verecek daydım yok. Neymes var renk. Gülya renk. Terdan. Renk gülýär o sözde prosto tak. Menim şeýle eşik alyp geýjär netip bolsa. Koydursam, aydım aytmağa koyuyorsun. Anlamam. Mal bakarsın. Hanım ben oğulcuğumu öğren mi? Sonyalı millet dişlersin. Tığır tığırsın. Ama kanım ödün edersin.
anaydan da yergit. Näme o gelinece gıydyny altından diýdir ya da bilýärmi? Sarfına. Onaylo. Mene etmeyen on alvadı. Etmenin ama bize dörtle Rosen Pantera. Ha. Rozan Pantera ümkat yetmiş gözler tapdy halay bular. Meni kılyanı da. Ece. Oy. Ölünmen geçsin. Gıydyň ejesi bilen dogan ýekeleýärler. Nida wa ile zat. Öyle çeka. Var ölünme. Ölünme. Gelme. Yesin ya. Vah eğlenmen. Eğlenmen. Vallahi eğlenmen. Eğlenmen, Vallahi eğlenmen. Bakil aydymyň sazy, Türklerdäki Türk aydymlarynyň sazlaryna meňzeş. Olaň milli aydymlarynda käbir sazlar şeýle gitýär. Klip paçti tureska meňzeçjek bolupdyr. Nu meňzäpdir, daş sözüm ýok. Nu owurlawam diýjekler. Malades, ütgüş, gurr tema ütgüş. Ideýa, tügelenme söz ýok klibine. Özüm köne döwrüň eşikleri, köne döwrüň adamlaryna şeýle düşüripdirler. Malades, söz ýok, zähmetini siglaýas. Ece maharı saylatmış. Eğlenmen eğlenmen. Gidip ödece halatmış. Vallahi eğlenmen. Didi oğlum bu gıyletin. Eğlenmen eğlenmen. Odan çağırmayınca. Korkan bana eğlenmen. Didi oğlum bu gıyletin. Eğlenmen. Bulaydymy? Limonlu çay içsän gowy gitýän eken. Gowy ber ýa. Oýdymla ýa. Klip gowy, aydymam gowy. Nu klipde käbir zatlar aydymda esasy beati, tureski beat, gadymky beatlerine meňzeýär. Men aşama meňzetdim. Nu kommentariýada öz pikiriňizi ýazarsyňyz. Garaşjan. Klip gowy, aydymam gowy, ütgüş, täze ideýa, ütgüş, tema, äzirki köp aydymçylar seredende ütgüş ideýa zat söz ýok oňa. Meselem dadedel indi şol şeýle aydym çykardy. Indi käbir aydymçylar ýagny ýaş ötüp gelýän aydymçylar bar. Edle şu stilde alkyp şol aydym trend bolsa, meň pikirimde şol trend bolup hit bolup gitse, hem aydymçylar şu stilde meň zat aýtyp başlaýar. Näme üçin şeýle ka meň pikirim? Näme üçin şeýle? Özünde stil ýokmy? Öz disiplin ýokmy? Kommentariýada jogaplaryňyza garaşýan. Barly. Inni kaydym. Türkmen aydymçylardan, estrada aydymçylardan haýsy aydymna we haýsy aydymça reaksiýa bereli, onam kommentariýada bellemeňizi taşdy edýär.